Salam aqlım, eneligi meňde şeýnip ýola düşdük Türkiýedine. Ay melek, bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Uy, şu näme gaýdy mene hamala düşünür maňa? Ýa-da elim çekme. Dağıl aqlım. Näme şu? Post. Ya. Abone edeceksin. Yakın salamet ya gaýdy. Ağa çay içip oturayla. Ha, wala gaýdarsın-da. Feriden. Otur ya. Şu an beni gizlice çekenlerden aytýar. Ha, Men otur. Irak gittim, şu taýda beni gizlice çekýärler. Maňa diýen, aýmele suratda düşäýli, men halatan düşen, halamasam düşmän. Näme diýdi? Näme diýdi? Halatan düşen, Gizlice çekseler halamok diye. halatanız düş. Zat mama. Gizli çekseler korkyan ya bir hiliye. Yanıma gelip diýäýin diye men düşük diýem. Hawa yanıma gelip. Hala yok. Estağfurullah. Yok durun bir geçmelerini ayca bilen. Mara kafede de köp gitýär da adamlar. Şoň üçin köp ýerde diýem men gizli çekýär men korkyan ya bir hiliye. İnkara gulular çekýär. Tamam, sonra şey diye, men yanıma gelip diye, şeyle suratını çek diýseler diye, men nesvida bolsun düşük diye. Düşünür, Türkçeden, Türkmençe demedik, Suratda bilmedik. düşäýdiyseniz şeýle düşür. Hava, düşüyor Yani mu? aytman, gizlice çekseler haram. Lagırda tadına gizlice çektiler. Aytalar çekirdim. Hava, ödün, men honnan sel, men qovğy dip ay. Diye, ayın qovca, sen aydın. Tamam ara gizlice çekýärler. Zat benim şeyle baterekken olin. Olara mara. Böyle ağlar ya, rahat yok izin tuturun. Näme diye? Zat men var şeyle olar men gizlice çekýär, menim şeyle diýen. Menim şeyle baterekken olara mara. Olara dikkat diýerler. İyile yamanlık etmek hiç merde yaraşmaz. Değsemem diğernem. Cerencan, men ýaly 8 ýyl Türkde ýaşap, öz ene dilini unutmayan ýeketäk adam bolup biler. Sen şu öz ene dilinde gurlasan hasam gowaralyny ýa-da, ne sana jogap şu. Şu taýda ýaşap ýörenler ütködü gurlaýar, onu bilber. Men 8 ýyl Türkde ýaşaýanna. Hawa, men 8 ýyl Türkde ýaşap ýörnä akylym. Ona 8 ýyl Türkde ýaşap, garmandyň öz ene dilinde gurlayan ýeketäk adam bolup bilerin men. Şu internet platformuna gaty gownum ýetip, ulurlap şey dip ozat etýän men bilýänmi? Milliard gepinden ya birini taparsanız ya birini tapmarsanız. Men şu derece öz ene dilimi unutman, auditoriýam alyp barýan ýeketäk blogger. Dogrymy aýtýan. Lüboýum garya, garmayan geläýsin men ýanyma. Lüboý. Şu gün mara gaty interesince gün geçirdim. Gowdelrak gün geçirdim. Bir hile keypsizrek, bir hile hemme zat bara birden illadar ýören ýalak bolýan, şoň ýalak gün geçirdim şu. Şoň üçin gaty aktiv bolup bilmedim. Ýöne size gow täzelik bar. Men beýne magzy gün ýöne size beýgenleri. Karaçy welaýatda qararmaňa diýdiler. Sen 3 günjük, ýagny ertirden başlaýa 31-i, 1-2-si näme da şuna bormada alana welaýata hem şäherçi dastavka mugut mu diýip soradyňyz. Şäherçe mugut ýöne welaýata da ýarpylaşýar. Näprimер 50 manat bolsa 25 manatdan siz berýän, 25 manatdan men berýän. Welaýatda akylan dikkatyna şonu aýdaýyn. Atak şäherçi nabor alsaňyz ýany bilen lüboý zat alyň, ina mugut alýaňyz. Bunu alyň, onan soň Munalan qarad näme alsaňyz mugut. Gözel serumumyz bar. İşim ýaly gaýrat üçin sahrandy dip alýaňyzmy, paýlaşmaňa kömek etýäňizmi, nähilek bolsa edin. 350 manada nabor alana dastavka mugut. Ondan soň dastavka mugut bolanyna görä ýany bilen gara krem alyň, güneş krem alyň, sarma alyň, ondan soň scrub alyň, gözel serum alyň, bulalyň, onuň bulan hemmesi ýany bilen şeýle şu näme dastavka pulyň içine gitýär. Ýagny mugut gitýär diýjek bolşum. Muň bahasy 350 manat. İlki hemme zat ýazylanlar, ondan soň arka tarabyna da hemme zat düşünürler we ýazylan.
Onun hem Orsçası, hem İngilizcesi, hem Türkçesi yazılanlar. Onun aydayın 350 manat, bol 100 manattan. Ondan sonra bol 100 manattan, bol 100 manattan. 864, 60, 98, 88, 861, 83, 83, 87 numaradan arkayın al. Men niye şu günler? Hili eden işim ters öğreniyorum ters. Ne uğurlasam yanlış düşünüyor adamlar diye. Onu değil mi kızım? Şen yani oradan bir hili neme yürüyorum şen yalak diye var. Biraz aktif olmasam mı kanı? Yok kızım mı? Et verişine. Yetişmez. Bu da şükür etmez adam bunu kul yani. 100 manat akılım 100 manat büyü deyip yattı da. Şunlar neme bir burada değil de batya Onu ama. sen aktın la kız. Şunlar batya da. Ama 100 manat değil böyle. Dokunsalar ağlayacak. Yok sana 99'dan verecekti ya da. 100 manat şarik çıkı var. Böyle. 100 manattan ha. Aha. Bu da neme? Biliyorum bunu. Hemen sen bana tepsene ayırdım. Sana verecek sana. Ha, sen tepecek yani. Ben tepiyorum Ben öyle. onu ayrılım ki kalkma. Ağzım ulan açtım diyorlar hadi. Ağzım ulan açtım. Aşak değil. Aşağı. Akılım bana nasıl uğradı yadın bordu yadın indi ne yanmalı? Kalabalık diyor. Bordu verdi. Dindak. Anağla da verdi. Aha bak Ne diyecek olan verdim ne ay değil mi? Bul yağlı saçlar için ve saçı ola seyrek kelire saçlar için. Onun için Bana tutayım mı? no yok gerek ya. No lan patir güneş çıkıp duran saçlarlar hep değilse. Şunu ya ama sıran o. Korku saçlarınızı uzaltıyor ve yağlı saçlar beraber emi. Bir iyisi yok. Otun çöpün Otun iyisi geliyor. Hiç gözükmüyor değil mi? Riyan. Wow, dokun iyisi Akıllı geliyor. doğru sarımsağım çalıp tıkla bu Nedir sarımsağın iyisi? O Son çöpün niye iyisi. ama? Aydayın 100 manatta. İnni. O da yüzdendir ne? 100 manat. İnni gel fiş verip güleş. İnni bulan peeling. Lak gelayta. Ha. Bu da peeling. Evet. Pink. Ay sonuçta. Ha. Bulan Ennamı. innamına ilinrin saysana. Bakın sana olsun. Hı. Şunu ulanağınızda kılım şeydik çıkı. İnne. Şeydik karıştırın inne. Duzu yağı karıştırın var mı? Aa yağlı cava. Yüzüme çalasım gelip Çalma neler, bileş yedim Kara ben. kremle de oradan bunu var ya. Hava çalma akılım inne. Pişir elime kıynestir. Bunu bu banyada da gidiyor ha biliyor musun? Sauna Şeyle takar. orada da. Ondan. Aslında elime diyana uğradık. Cemesine yumuşacık kolyanlar. İnne ulan zeytkimi ilamedi. Yarım litre akılım. Ben yan görmem. Yarım litre 40 manattan. 2 gedecik şey deyip sıktım ne? 2 gedek sıktım. İnne. Oldu. Ödem kremlice. Ödem kremlicedir. Miyim cıgat yanar yedim oraya. Ne bileyim boşalttı ya. Alma için 861, 87 ya da 64, 60, 98, 88. Kaçın tam olacağım. 60, 98, 88'de canım. Bu da 3 tane bormun. Son abzor ederim. Söyleyin tavrım. Oldu. Oldu. Merhaba patbişiklam. Siz bilen az vakitli hoşlaşık. Kaçının bilen? Gerçi öyle var yançandı. Öyle var yançandı. Tam men gözlep yürmeyip. Ben de men kovalayan adamlar gözleyenler. Yok. Sen bir hepte onun biraz hoşlaşık. O direkt beni yöretip veremedim. Arkayla otur. Sen yörede. Yöret ya bu da. Şunun bilen yani bir hepte onuncuk men sizilen hoşlaşıyan. Biraz kellem qov delmen. Şonçu bir bilen fevşörn trend bolup ervetlemede görnesim gelene. Bir bile burada fevşörn kan diye şunlar. Bana direkt buraya fevşet. Ayta. Şunlar bir hili ödüm qov duyama. Bir hili ödümü kulkustiyam asere dada gulanna. Şunlar ödümü neme duyamak şonçu giyeceğine rahat olsun. Bir hepte onunla nisip olsa görüşür. Gördüm ya. Ne mi dedin? Ay. Salam aqlım. Enelagyd men de şeyinip yola düştük Türkiye'ne.
Ne berde samolyoda minnik, samolyoda minmek hak başımıza nämeler geldi. Boş verin bolya hiç akalım. Problemler boldy öýde birazajyk soň giňişleýin aýdyp bererin. Ene samolyoda minnik ýetýär, oturýar. Aýmelegem ýokartyndan alýan oda tolkunýar. Naharym tenkiden owdy, menim tenkiden owdy bir şey diýip oýnaşyp çyka geldik eneligi bolup. Owadan aýna neme diýen, näçe gedek samolyoda minsem şular ýaly owadan keşp ýagny manzara görmedim. Orçatyna maýdaýyn wit görmedim. Size de görkedeýin diýdim. Şeydip goňanlyk samolyotdan inen etiwedenden gaty rahat geldik. Hudaýyma şükür öz samolyotlarymyzyň gözüne döneýin. Ine şeydi bine yola düştük Goşlamada tarap. Ine Goşlamada berde Alyas uly duşmalar bolýar. Ne görýäňiz dädi Atoş bilen gyýy duşuşdy. O da bolagyr. Ine şeydip görüşdiler, gojaklaşdylar. O da widialya bilen menim berden widialya. Qara şeydip ine görüşýärler. Begenýän bolsaňyz like, kommentariýa, repost etmeni ýatdan çykarmaň. Öýe dogry gidip barýasyna ikisi gepediýär, gıýbat edýär, arkada yetmän öňe geçdi görüli. Ne berde wajy bilen duşuşýar, gojaklaşýarlar, oşaşýarlar, ýethaşýarlar. Ine şeydim ondan soň lifte minnik öýe dogry çykýar, goşagalamydam özüňizi gördüňiz. Ondan soň ine Allah pamuk oğlum diýen bolup ine gojaklap, oşap, täze küýden suw soğuga kılym. Ine mundaşyna çykaryp giziren bolup gelýär häzirem görüp da tolgunyp üstüne de CD, tolgunsa siýe. Diýişim ýaly aýlan bolup geldi bir künden men saňa aýdýan ýalbarýas aýla diýsegem aýlama ýa-da şu wagt ine täze küýden suw soğup darap zat eden tireye. Ne berde size kalbasa çyklamy görkezýän waja getirdim. Ne daşarda goq wa diýip bu ikisi çykdylar gep gözläp hana ho aýnada uşturup otýar diýip menem ýöreň maskaralar diýdim. Ne ertesi gün bolla zaftrymyzy iýdik şeydi ben wideoň soňuna geldik. Like, kommentariýa basmany ýatdan çykarmaň söýýän.